Seni yok gel yanıma. Yenglenip bilyan fadıma. Qaytalı hareket etmeyin. Aladalarına koyulup. Seni yok gel yanıma. Yenglenip bilyan fadıma. Qaytalı hareket etmeyin. Aladalarına koyulup. Sen alıp koydun başından aylandığının kim del. Fadısı yigitlen başın aylayan gengem del. Bana feride başarıp bilemem gözüm senin ayırma. Kızıl koynuk yanıp var ya bedenin. Mümkün koredir ahli sana feredenin. Şunu demin özüm çünkü seni izimde. Men senin gereğin başkanı gözleme. Fada edeni et bana yakınız çekilmez et. Fada edeni et bedenin durulursun gerek hep. Tanıman geçeyim seni var oldum görmedim deni. Ertir bilmem bunu seninki bana yakınız dinleyin demini. Menzilen tadı çıksın benim vaktime yetinmey. Menzilen tadı çıksın o insaniye görkünmey. Salam, hormatly, kızıklı kanalın azalary ve mehmanlary. Gowmasyňyz. Kızıklı kanala hoş geldiňiz. Hemişeki bolşaly, bugün hem men siziň bilen görän kızıkly we peýdaly maglumatlary paýlaşaryn. Şuňky mowzumuza geçmezden öň men sizden şu kanala aza bolup like basmaňyzy we bolsa bir sany tesbir ýazmaňyzy uly haýyş edip soraýaryn. Ondan näme? Kanala aza bolup like basan bolsaňyz we şu videonu tomaşa edip bolandan soň tesbir ýazmaňa taýýar bolsaňyz, geliňizni şu günkü günüň videosuna başlaýyn. Bugünkü videomuz ýaňyltmaçylar hakynda bolar. Geliň ilki bilen ýaňyltmaç diýen söziň manysyna göz ýetirelim. Ýaňyltmaç çalt we dogry aýdylmagy kyn bolan sözleriň ýa-da sesleriň ýygyderligidir. Eýsem ýaňyltmaçlary aýtmak peýdalymy? Hawa peýdaly. Sebäbi ýaňyltmaçlar adamyň gepleýiş organlarynyň gowy we dogry işlemesini sazlaşdyrýar. Ýaňyltmaçlar gepleýän adamyň sözleriniň dinleýiji üçin dogry, täsirli we hasda düşnükli bolmagyna ýardam edýär. Ýaňyltmaçlar köplenç halatlarda çağlara öwredilýär. Sebäbi olar çağlaryň ýaşlykdan labyzly we düşnükli gepläp öwrenmesine ýardam edýär. Çağlardan başga da ýaňyltmaçlary ula adamlar hem aýdyp öz gepleýişiniň hilini ýokarlandyrýar. Esasanam telewizion işgärleri we beýleki köpçüligiň öňüne çykyş etmese gerek bolan hünärli adamlar ýaňyltmaçlary aýdyp köplenç halatlarda türgenleşýärler. Bugün biz siziň bilen diňe bir türkmen dilini däl, eýsem başga bir näçe dillerdäki ýaňyltmaçlary aýdyp wagtymizi gyzykly we peýdaly geçireriz. Ýaňyltmaçlary aýtmagyň şertleri şeýle. Birinji gezek sözleri ýuwaşça okap nähili aýdylyşyny öwrenmeli. Ve ikinji gezek çaltyrak aýtmaly. Ve üçüncü gezek bolsa has çalt aýtmaly. Eger sözleri okap ýetişmeseňiz, pauza basyp okap soňra gaýtalap bilersiňiz. Onda näme? Geliňizni başlaýyn. Men birinji ýaňyltmaçy özüm okap görkezýän we galanlaryny özüňiz okarsyňyz. Şu gara ýeri tokmaklamaly, tokmaklasaň da tokmaklamaly, tokmaklamasaň da tokmaklamaly. Şu gara ýeri tokmaklamaly, tokmaklasaň da tokmaklamaly, tokmaklamasaň da tokmaklamaly.
Şu gara yere tokmaklamaly, tokmaklasaň da tokmaklamaly, tokmaklamasaň da tokmaklamaly.
Ynha dostlar, şunun bilen şu günkü videomuzun hem soňuna geldik. Eger şu video göňsüňizden turan bolsa, agza bolup like basarsyňyz diýip umyd edýärim. Biziň bilen indiki videolarda görüşýänçek hoş, sag bolun.